Şun raylanan naga harmelya da şu at. Bu granadymyza raylanny. Oktyabr ayam yetdi. Öňümüz ýagyn. Häzir üýşüp bilece maşyny gysha taýynlaly. Maşyny gysha taýynlamyzda birinji bilen etmez adymyz hada goýşuň ýanyna barýas we granadyň pylniklaryny barladýas. Ýyrtylan bolsa, sähelçe bir utechka ba bolsa, tökman alyp granat pylnygy çalşmaly. Baha ýok bu zatlarda 50-60 manat bahasy bar. Şu zat çaşy çalşmasaňyz gysganyp menki alyp 2000 manata sokulaýar. Çalşan wagtyňyz hökman suratda Remax kompaniýasynyň ýagyny ulanyň ýürüte ýagşy granadyň içine goýulýar. Обычно простой ýag ulanmaň, sebäbi простой ýagyň köpüsi gysda gatdaýa, tumsuz erap akýar. Ondan soň syzyp durýandyr. Ana bärde oň ýazatlar ýok, ýürüte şu ýag granadyň öz ýagy. Şu marka kompaniýasynyň pylnygy bahatny we kaçytasyna görä ingows hasaplanýar. Malaziýanyň önümi alyp arkaýyn utsaňyza barlat bilýäňiz. Gysda gatap doňanok, tumsuz erap şarýal çişenok. Men ana şu öz maşynamykyny aldym. Sen barlak görüň. Ýeni alma zatlan ba oglanlar häzir innik videolarda paýlaşsak, gysha nähil taýynlamaly maşyny, nähil dogry taýynlamaly. Biz bugun Avtogund magazynyna ýerleşen ýerleri Mar şäheriniň Titovka çaňy urduny 5 ýyl aýtda ýerler bardyr. Şu ýerde nomerlerini goýjak, arkaň habarlaşyň, amaty zapçaşlar.